Paýtatymyzyň gyşky oýunlar sport toplumyna hakey boýunça dowam edýän halkary ýaşyň 3-nji güni çekileşikli pursatlara baý boldy. Hakeyçiler ýeňiş gazanmak ugruna ýetik hüjümler etdiler. Halkary ýaşyň Nowotda gününi A toporda çykyş edýän ýurdumyzyň galkyn toporu bilen Eran Islam Respublikasynyň Ice Box toporunyň arasyndaky duşuk çekileşikli boldy. Hakey jan köýerleri çekileşikli hemde dartgany pursatlaryň şaýady boldylar. İyileşlerimiz eýäm oýunyň ilkinji minutlarynyň hasaba açma başardylar. İýilidine hasaplaryň artdyrmagy hakkeýçilerimize üstünlük getirdi. Galkan toporunyň hakkeýçileri 13-1 hasabyna, ýagny ulu hasapda ýeňiş gazanma başardy. Üstünlük ýurdumyzyň halkara derejesindäki awraýynyň ýokurdygyny ýeni döwgedek dünýä äşkär etdi. Hakey boýunça halkary ýaşyň Nowotda gününde A toporda çykyş edýän Özbekistan Respublikasynyň Phoenix Taşkent toporu bilen Bahreyn paçalygynyň Bahreyn toporunyň arasyndaky duşuk ýeti pursatlary özüne jemledi. Gadakly geçen duşukda Phoenix Taşkent toporu uly hasapda, ýagny 13-3 hasabyna Bahreyn toporuny ýeňme başardy. Russiya Federasiýasynyň Tatarstan Respublikasynyň Azihiç Kazan toporu bilen Türkiýe Respublikasynyň Team Türkiýe toporunyň arasynda bolan duşuk hem gydykly boldy. Bu toporuň bu duşugyna Azihiç Kazan toporu Team Türkiýe toporuny 5-1 hasabyna ýeňme başardy. Bu topordaky beýlekir duşuk hem çekilişli boldy. Onda Belarus Respublikasynyň Vola toporu bilen Gazaqstan Respublikasynyň Akmola toporu duşdy. Duşda toporlar ýeňiş gazanmak ugruna bäsleşdiler. Çekilişli hüjümler netijesinde Vola toporu 6-4 hasabyna ýeňiş gazanmak başardy. Ýurdumyzda geçirilýän halkary ýaraşy hormat prezidentimiz Arkadaýal Gahrman Serdarymyzyň ýol başlygyna Türkmenistanyň halkary giňişligine sport ýurdu hükmünde ikrar edilýäniň Nowotdaky sutnamasydyr. Paýtatymyzyň gyşky oýunlar sport toplumynda hakey boýunça geçirilýän halkary ýarşy dowam edýär.